Salam el hormatly adamlar. Garaşdyr baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başyna Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker etminamaty bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 10-njy bendine laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Retminama laýyklykda Türkmenistana saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň düzümini üýtgetmeliň gerilmek bilen baglykda oň düzümi bölekligiň täzelendi. Arkada prezidentimizin owu ilatyna goýan belin sarpasy yerden bol hasyl almaklyk üçin döredip berýän ähli tarapyň şertleri paýtaçy daýhanlarymyzyň çekýän tutanýerli zähmeti netijesinde ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň hasyl usatlarym Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylyna bol paýta hasylyny kemale getirdiler. Welaýatda häzirki wagtda arkada prezidentimizin ak paýtasy bilen badalgalan paýta ýygymy ýokary depkinde dowam edýär. Welaýatda biz jogapkärli mögsüme dolu taýýarlykly gelinmegi işlerin gurumçuluklu ýolu goýulmagy hormatly prezidentimiziň alp beren kuwatly ýokary önürjükli paýta ýygyjy kambaýnyň paýta daşaýan awtologluň güýjünden netijeli peýdalanmagy ýetişdirilen bol paýta hasylynyň öz wagtyna zaýatsız ýygnalyp watan harmanyna tapşyryljakdyny dolu güwä geçýär. Arkada prezidentimiziň owa ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmak, eni toprakdan bol hasyl almaklyk üçin döredip berýän ähli taraplaryň şertleri, paýtasy babada hanlarymyzyň çekýän tutanýerli rahmeti netijesinde ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň hasyl usatlarym Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylyna agaltynyň bol hasylyny kemale getirdiler. Welaýatyň ähli etraplaryna her wagtda arkada prezidentimiziň ak paýtasy bilen badalgy alan paýta ýygym mögsümi gydgalaňly dowam edýär. Welaýatyň zähmetseýär paýtaçylarynyň arlygynyň dowamyny arkada prezidentimiziň hemme taraplaryň kömek gollawlarynyň ýerlikli we dolu peýdalanyp çeken tutanýerli zähmetleriniň ýerine düşenligi aýratyn buýsanlarjydyr. Görseň gözüňde okunurýan agaltynly peller Lewaply paýtaçylaryň ıhlatly zähmetiniň bereketi öwürlen netijeleridir. Welaýatda goýçaň ýokary hasyl berýän welaýatyň ýerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän tohumynyň seçilip alınmagy, babaday hanyň suw dökün bilen ýeňillikli şertlerde dolu üpçün edilmegi, ýylyň bütün dowamyny goýçaň bereketli hasylyny kemale getirmekde hormatly prezidentimiziň alp beren kuwatly tehnikalarynyň güýjünden ýerlikli hemde agrotehnika talaplaryna laýyklykda peýdalanylyp goýça ýydyk işleriniň ýokary derejede alınıp barylmagy Lewaply paýtaçy kärenetilen agaltynyň bol hasylyny kemale getirmekleriniň esasyny ödýär. Paýta ýygym mögsüminiň öň ýanyna hormatly prezidentimiz tarapyndan paýtasy babaday hanlarymyz üçin dünýäniň iň meşhur kampaniýalaryna ýokary öndürjülikli paýta ýygy kampaniýalarynyň uly tapgaryny satyn alyp, öňden bar bolan kuwatly kampaniýalaryň üstüne getirilmegi, ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýetkisiz öz wagtyna ýygnap watan harmanyna tapşyrmaklyga giň şert döredýär. Agaltynly pellere zinat bolup hereket edýän paýta ýygy kampaniýalary öz işine usat tejribeli mehanizatorlaryň erketmekleri bu möhüm hemde jogapkärli mögsümiň ýokary hil derejesinde geçirijekdigine şaýatlyk edýär. Ýurdumyzyň milli baýlyklarynyň biri bolan paýtaň gymmatly hasylynyň ýygnalýan jogapkärli döwründe welaýatyň owa hojalyk ölümçilik birleşiginiň olaň etraplardaky tehnika hyzmat ediş bölümleriniň kuwatly paýta ýygy kampaniýalaryň awat we bökdönsiz işlemeklerini üpçün etmekleri üçin mümkin bolan ähli şertler geçirmekleri, paýta hasylyny zaýatsız we öz wagtyna ýygnap alynjakdygyna güwä geçýär. Welaýatda ýetilýän belen sepkitler hormatly prezidentimiziň agrosenat toplumynyň maddi enjamlaryň bünýadyny berkitmeklik, alymyň we tehnikanyň iň soňky gadanalaryny şol sanly ulgamy ölümçiligi ornaşdyrmak boýunça alınıp barylýan tutumly işleň özüniň aýdyň netijesini berýänliginiň aýdyň suwutnamalarıdyr. Gün nuruny öwşün atýan agaltynly peller ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýygnamaklygyň gydgalaňly ýokary depkinde dowam etdirilmegi Lewaply babaday hanlaryň Türkmenistanyň baky taraplarynyň 25 ýyllyk şanly toýunyň toýlanylýan ýylyny zähmet üstünliklerini besejekdiklerine güwä geçýär. Ýetişdirilen bol paýta hasylyny ýygnamaklygyň gydgalaňly döwründe zähmetin gaýnap joşýan ýerlerinde günortanky gysga wagtlyk diňjalş pursatlaryny usat aýdymçylaryň başsadanylaryň ýurdumyzyň bede wagtly ösüşleri, gahrman arkadamyzyň rowaşlyklary ösenýän mukaddes tutumlary, ülkemizde durmuşa geçirilýän düýpli özgörtmeler, Türkmen owasynyň özgörýän täze keşfi, Türkmen dünýäsiniň ajaýyplyklary baradaky hoş owazly aýdymlary, zähmetseýär babaday hanlaryň ruhy dünýäsini hasam galkandyrýar. Paýta ýygymyň guramaçylykly dowam edýän ýerlerine jemgyýetçilik guramalarynyň, kitapxana işgärleriniň ýygy-ýygydan bolup, ýurdumyzda ýetilýän belen sepkitler baradaky gündelik täzelikler,
Hormatly prezidentimizin azaýyp eserleriniň çuňur mazmuny bilen tanışdyryp durmaklary, şoň bilen birlikde mögsümiň öňde barjylaryna sowgatlan goýşurmagy, işleň hasam ilerlemegine, hasyl saatlarynyň ruhlanyp ähmet çekmeklerine aýratyn itergi berýär. Yeri gelende gylgalanly mögsümde Lewap welaýatynyň Patar Astroloji kärhanasynda da işleň talaba laýyk ýola goýulanlygyny belläp geçmek möhümdir. Dünýä ünlülerine gawat gelýän öňdewarjy tehnologiýalar ornaşdyrylan döwrewap kärhanalarda hasyl saatlarynyň watan harmanyna tapşyrýan gowaça hasylny bükdönsiz kabul etmek üçin ähli şertleň döredilip, işleň göwnüjay alınıp barýanlygyny belläp geçmege ýakymlydyr. Welaýatyň paýta kabul ediş kärhanalaryna, harmanhanalaryna her zaman enzamlary bilen üpçün edilen barlyk hanalaryň hereket etmekligi, tapşyrylýan hasylyň hil derejesini anyk we gysga wagtda kesgitlemege mümkinçilik berýär. Welaýatyň Rahmetsoýur babaday hanlary owa ilatyna goýan belen sarpasy, yerden bol hasıl almaklygy, halal rahmetiň esretli durmuşyň hödürini görmekligi döredip beren giň şertleri üçin Gahrman arkadamynyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň talip ýaşlary üniversitetiň okuw tejribeligini, Halipa muallimliň ýolbaşçylygyny gowaçaň ösdürilip ýetişdirilişi, tohumlyk paýtany ýygmagyň aýratynlyklary barada okuw tejribe sapagyny geçdiler. Gowaçaň hasyl finalary toplaýşyny, hasyl finalan gaçmaklygyny, gowaçaň gürülügini, alınjak hasyly öňünden hasaplamagy, şeýle-de gowaçaň tohumçylygyny alınıp barýan ýekawara we maşgala seçki işleriniň geçirilişini meýdan şertlerinde iş ýüzünde öwrendiler. Talip ýaşlaryň nazary alan bilimleriniň tejribe okuwlarynyň üstü bilen berkidilmegi ýurdumyzyň Owa Hojalyk pudagy üçin döwrewap kämil hünärmeler bolup ýetişmeklerine uly itergi berýär. Hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyny Gönewide aýratyn şarkaly geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy kararlaryna bagyşlanan maslahatlar şoňlary giň gerim bilen ýaýwanlanyrlar. Eýleşlerimiz döwletimiziň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny möhüm ähmiýetli waka urulan umumilli maslahatda arkada prezidentimiziň söýlen taryhy çykyşyna alkyşly sözlerini beýan edýärler. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatyny kabul edilen taryhy çözgütler, Gahrman arkadamyzyň parasatly içeri we daşary siýasatynyň beýik işleriniň döwrewap özgörtmeleri, onuň baş maksadynyň garaşdy beýtarap döwletimizi hem taraplaýan sazyşyk ösdürmäge, halkymyzyň we tutuş adamlaryň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilendigini, şonuň ýalam halk maslahatyny arkada prezidentimiziň başlangyçlary bilen kanun çykarjy idaralaryň işini kämilleşdirmek, Milli Geňeş esasyna iki palataly iş tertibine, Türkmenistanyň halk maslahaty we Türkmenistanyň mejlisi boýunça alınıp barylmanyň ähmiýetli taraplaryny beýläp geçdiler. Şeýle-de çykyşlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamydy durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda köp orly özgörtmeler amala aşyrmagyň, ykdysadyýetimiziň pudaklaryny hemde döwlet dolanýarlyşynyň ähli ulgamlaryny düzüm taýdan mundan beýlegim, täzeden guramagyň nowatdaky tapyryna badalyga berilendigini nyktadylar. Şonuň ýalam hormatly prezidentimiziň taryhy başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýylatly kararnamanyň kabul edilendigi bellenildi. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň halk maslahatyna, ýurdumyzyň gülläp ösmegine, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagyna, dünýäde parahatçylygyň, dost soňlygyň, hoşniýetli gatnaşyklaryň hasam putolandyrylmagyna gönükdirilen täze beýik maksatlaryň beýany bolan taryhy teklipler bilen çykyş edenligini maslahatlarda aýratyn nagtadylar hemde Gahrman arkadamyzyň hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Sağlyk Goraýyş we Derman Tenagaty ministrliginde, enäniň we çağana sağlygyny goraýyş ilmi klinik merkezine, şeýle hem ýurdumyzyň wilaýatlaryna, Gahrman arkadamyzyň hepden any güni geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisine, Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň UNICEF çağlar gatnaşynyň arasyna satyn almak hyzmatlaryny üpçün etmek babada özleri düşünmek baradaky ähnamanyň çeklerini 2021-2025-nji ýyllar üçin waksinalar we immunizasiýa üçin injamlar satyn almagyň meýlamaty hakyna hemde Türkmenistanyň döwlet serhediniň üstünden geçirilýän gözegçilik geçiriş ýerlerine, ýylatyň saglygyna köpçülikleýän ziýan ýetirip biljek islerini hadiseleri ýüze çykan ýagdaýyna gözegçiligiň aýratyn we has güýçlendirilen goşmaça görnüşlerini geçirmegiň tertibini tasdiklamak hakyna gol çeken karary münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirildi. Maslahatlarda çykyş edenler Gahrman arkadamyzyň taýsy taýlaty bilen ulgamyň işgärleriniň döwlet tarapyndan beýmeçer ün sarada bilen gurşalýanyny uly boýsun çilen nagtadylar. Maslahatlara gatnaşyjylar watanymyzyň awry mertebesini belende götürýän, halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşadýan, parahatçylygy, dost soňlygy putolandyrgan, dünýä bilen hoşniýetli gatnaşyklary ösdürgen arkada prezidentimize hoşallyk hem alkyş sözlerini beýan etdiler.
Yordamynyň Daşary işleri ministrligine Türkmenistanyň Hadar deňdiňiň meseleleri boýunça pudagary toporunyň täzelenen düzümniň mejlisi geçirildi. Ma'lum bolýarly Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň geçen mejlisiniň başynda döwlet başdanymyz karary gol çekdi. Oňa laýyklykda Türkmenistanyň Hadar deňdiňiň meseleleri boýunça pudagary toporunyň düzümi tasdiklanyldy. Mejlisde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň degişli ornatyrlary bir näçe ministrlikleriň ugurdaş pudaklaryň idaralaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Hormatlar qadamynyň tawşyrygyna laýyklykda mejlisiň barşyna Türkmenistany geçiriljek Qadaryaky ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň 6-njy sammitine taýýarlyk görmek bilen bagly ähmiýetli meseleler ara alınıp matlatlaşyldy. Çykyşlaryň dowamında Türkmenistanyň prezidentiniň öňden görjelikli ýollaşylygyna, ýurdumynyň Qadar meseleleriniň oýlanşykly çözgüdiniň işlenip düzülmegini, görnetýän öňdebarjy orny eýleýändigi aýdyldy. Qadar deňdinäki hyzmatdaşlygyň şertnamalaryň hukuk binýadynyň ösdürilmegini, Türkmenistanyň ähmiýetli orun eýleýändigi we bu hereketleriň ekologik aýratynlyklaryň nazarda tutulmagyna Qadaryaky döwletleriniň ählisi bilen hyzmatdaşlykda halkara hukugynyň çäklerine dowam edilýändigi bellenip geçildi. Türkmenistanyň bundan meýlegem özari hormat goýmak ýörelgelerine laýyklykda Qadar deňdi boýunça özari bähwitli hyzmatdaşlygyň ilerledilmegi boýunça zerur tagallalary durmuşa geçiriljekdigi aýratyn bellendi. Bu iqtisadiýete ekologiýa howpsuzlyk, ulug we beýlik ulgamynyň ählisine degişlidir. Şoň bilen birlikde ýurduň ekologiýa diplomatiýatyna laýyklykda howanyň üýtgemegi bilen bagly meselelere we ýaşyl iqtisadiýetyň çäklerindäki işlere aýratyn üns bermek zerur bolup durýar. Şeýle-de 6-njy Hadar sammitine berk taýýarlyk görülmegiň zerurlygy beýan edildi. Türkmenistan tebitde paragatçylygyň, howpsuzlygyň we durnuklygyň üpsün edilmegi, Qadaryaky döwletleriniň we olan halklarynyň arasyna dowatly, hoşnetli goňşulyk gatnaşyklarynyň we giňişleýän özari hereketleriň pugtalandyrylmagy maksady bilen bu orada geljekde de netijeli işler dowam etmekligi hemme taraplaryň ıgrarlylar diýilip çykyşlarda bellendi. Daşary işler ministrligine Birleşen Milletler Guramatynyň ötüş maksatnamasynyň ýurdumyzdaky wekilhanasy bilen Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa Institutunyň arasynda adam hukuklary boýunça 2020-nji ýyl üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň ýerine ýetirilmegine ýardym etmek boýunça tasdamanyň iş meýilnamasyna gol çekmek dabarasy geçirildi. Tasdamanyň esasy maksady ýurdumyzda adam hukuklary babatda halkara şertnamalaryny laýyklykda hem de Türkmenistan 2016-njy 2020-nji ýyl üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň durmuşa geçirmek boýunça adam hukuklarynyň gorulmagyny üpsün etmekden ibaret bolup durýar. Ýordamynyň niýetgädi pudagynyň önümçülüklerini döwrewap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäsleşigi ukyply önümlüň möçürini hemem görnüşlerini hasam artdyrmak, önümçülük tapgyrlaryny emele gelýän ugurdaş gaýdalary netijeli ulanyp olardan dünýä bazarlaryna geçkinlik harytlary öndürmek döwletimiz üçin ören peýdalydyr. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçülük ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme tarapyn bähwitlidir. Newtga senaty uglabadary serişdileriniň ägirt uluk gorlaryna eýe bolan Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň esasy pudaklarynyň biridir. Hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryna laýyklykda ýanyňyş energetika toplumyny döwrewaplaşdyrmagy, hemem diversifikasiýalaşdyrmagy uly maýa goýum serişdiler gönükdirilýär. Ilmi tehnika ulgamyň soňky gazananlarynyň öňdebarjy tehnologiýalaryň we enjamlaryň işiň ornaşdyrmagy netijesinde pudagyň innowasiýa ösüşi üpçün edilýär. Biziň ýurdumyzyň dünýädäki energetika döwlet hökmündäki orny berkidilýär. Hormatly prezidentimiziň ýanyňyş energetika toplumynyň önümçülük kuwatyny berkitmäge berýän uly ünsü toplumda täze ugurlaň kemale gelmegini öpçün edýär. Diýerimiň niýetgädi pudagynyň ösdürilmegine zähmet üstünlikleri bilen münasip goşandyryň uşan kärhanalaryň hatarynda Türkmenbaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň garamagynaky Seydiýiniň nefti gaýtadan işleýän zawodyny görkezmek bolar. Alaýtada şugullar önümçülük kärhanasynyň wodorodun kömegi bilen benzini kökürtli azotly birleşmelerden arasylamagy we ýokary hilli awtolog ýanygyny öndürmäge niýetlenen durky täzelenen katalitik reforming desgasyny netijeli işler alınıp berilýär. Desganyň ýyllyk kuwatlygy 500.000 tonnadan bolup, neft önümleriniň gaýtadan işlenmeginiň netijesinde bu ýerde ekstraksion ýanygynyň 25.000 tonnasyny, durnukly katalizatyň 412.000 tonnasyny, sowuklandyrylan gazyň 15.000 tonnasyny, peşde ýakmak üçin ulanylýan gazyň 15.000 tonnasyny öndürmekligi mümkinçilik döredilen. Önümçülük bölümine awtolog ýanygynyň A80, A92, A95 görnüşleri taýýarlanylýar. Önümçülügiň ýygdarlygy bu döwrewap desgada oturdulan kemil enjamlaryň sazlaşykly işine dayanýar. Tehnologik ýygdarlyk dowrulugyny desganyň dolandyryş bölümine kompýuterler arkaly amallaşdyrylýar. Zawodda taýýarlanýan önümlüň hil derejesi berk gözegçilikde saklanyp, uly talap bildirilýär.
Ýeri gelende zawodda önümçülük bölümleriniň durkuny täzelemek, tehnologik enjamlary dogruwaplaşdyrmak goýunçudy netijeli işleň alınıp barlýanlygy bellerliklidir. Şolaň hatarına katalitik reforming desgatyndan başga-da hormatly prezidentimiziň taýsy tagyllaty bilen işe girilen ýyllyk kuwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumynyň önürýän önümçülük desgatyny görkezmek bolar. Ýurdumyzyň newitga toplumyny ösdürmek ugruna uly alady diýen hormatly prezidentimiz Seýdiniň newiti gaýtadan işleýän zawodynyň agdy bir işçi hünärmenleri alkyş edýärler. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň neft hasinatyny ösdürmek 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine ýurdumyzyň içinde we daşary döwletlerde islegilerleýän dürli neft we gaz himiýa önümlerini önürýän innowasion tehnologiýalary esasyna täze önümçülükleň döredilmegine aýratyn öns bermegi netijesinde häzir podon kerhanalaryny teknik we tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň wezipeleri üstünlikli çözülýär. Bulgumda gözüňe tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi ýurdumyzy senagy taýdan ösüş depkinlerini şartlaşdyrmagy, milli iqtisadiýatyň eksport kuwatyny diversifikasiýalaşdyrmagy we puxtalandyrmagy, daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orun tutýan önümleň köp görüşleriniň öndürüşini artdyrmaga ýardam eder. Türkmen Himiýa Döwlet Konserniň Markarbamid kärhanasy hormatly prezidentimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzyň owguçylyk buğdugyny düýpli ýokary götürmek baradaky aladalarnyň çäklerini, dünýäniň kämil tehnologiýasyny gurduryp beren eň döwrewap kärhanalaryň biridir. Watanymyzyň şöhratly taryhyna altyn harplar bilen ýazylýan her bir ýyly ýokary önümçülük görkezlerini besleýän kärhananyň zähmet adamlary Türkmenistan betaraplyk mekany diýilip atlandyrylan 2020-nji ýylda ýokary sepkilleri eýelime maksat edilip gayratly hemem tutun ýerli zähmet çekýärler. Türkmen Himiýa Döwlet Konserniň öňdebarzy Markarbamid kärhanasynyň işgärleri her ýyly ýokary önümçülük görkezlerini betleýärler. Olar 2020-nji ýylyň 9 aýyna önüm öndürmek üçin bellenen tawsyrgy da üstünlikli amal etdiler. Gadanlayan şeýle ýokary netijeler kärhanada kämi tehnologiýaly enzamlara hünärmenler tarapyndan basarjanylyk bilen erk edilmeginiň hemde ähli önümçülük bölümlerini işleň himiýe sağlaşykly taýyk gurulmagynyň netijesidir. Önümçülügi tutuşlugyna sanly ulgam arkaly dolandyrylýan ýokary tehnologiýaly Markarbamid kärhanasy şuň gününe öz öndürýän önüm bilen ýurdumyň owa hojalygynyň karbamid dökünine bolan itleginiň kanagatlandyrylmagyna sallamly goşunt goşýar. Kärhanada öndürilen bu gymmatly dökün ekransy daýhanlarymyzda toprakdan ýylyň-ýylyna buğdaýyň, paxtaanyň, gant şugunlarynyň, ýer almatynyň, goýokbaksy ekinleriniň bol hasylynyň öndürmekligi mümkinçilik berýär. Hutçoň netijesinde owa hojalyk önümlerini öndürmek baradaky döwlet tawşyryklary her ýyl üstünlikli berza edilýär. Häzir kärhanada öndürilen ýokary hilli karbamid dökünine daşary badarlarda da barha köpütleg bildirilýär. Hormatly arkadaşymyzyň döwletimiziň eksport mümkinçiligini barha artdyrmak baradaky aýdyň tawşyryklaryna laýyklykda kärhanada öndürilen önümiň ýurdumyzyň owa hojalygyndan artýan bölegi daşary badarlarda uğradylýar. Muňözi Markarbamid kärhanasyna gelýän ykdysady peýdanyň barha artmagyna giň ýardam berýär. Kärhananyň hünärmenleri işçileri şeýle kämi tehnologiýaly kärhanany gurduryp beren Mehriban arkadaşymyzyň adyna alkyş döwlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzyň çär künjüni, durmuş medeni hemem önümçülük maksatly binalaryň gurulşyny has giň gerim berilmegi, şol gurulşyklary hususy telekiçilik işiyle meşgul bolýan ilişlerimiziň işçiň çekilmegi günüçli diýarmyzy, durmuş ykdysady hemem meden taýdan düýp özgertmek wagtynda hormatly prezidentimiz tarapyndan öňde goýulan ýurt bähitli wezipeleň öz wagtyna çözülmegine uly ýardam berýär. Ak ýaprak hojalyk jemgyýetiniň bagçy önümlerini we meweleň suwlaryny önürýän hususy kärhanasyna häzirki wagtda alınıp berilen işlerim muň aýdyň sowtnamasydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeşler birleşmesiniň agdaty bolan Ak ýaprak hojalyk jemgyýetiniň beýhusudy kärhanasynyň taslama kuwatlygy sagatda 8 tonna meýwe suwuny öndürmäge niýetlenip, onu iň kämil enjamlar oturduran. Kärhananyň işe girdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde meýwe suwlarynyň bir näçe görünüşi öndürilýär. Gelecekde orta büyük kärhanada ilat tarapyndan köp isleg bildirilýän meýwe suwlarynyň has köp görünüşlerini öndürmeklik gödöňünde tutulýar. Kärhanada önümçülük bölümleriniň ikisinde has takygy, taýýarlaýjy hemde gaplaýjy bölümlerde ähli işler häzirki zaman adyk tehnologiýasynyň iň kämil tiltimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli meýwe önümlerine ýörükde garyndylaryň goşulmagy arkaly meýwe suwlary taýýarlanýar we ýedigün diýen ýazgyly owudan gaplary gaplanýar. Ak ýaprak hojalyk jemgyýetiniň bagçy önümleriniň we meýwe suwlaryny öndürýän kärhanasyny öndürilen önümler zamanabap enjamlaşdyrylan hil barlykhanasynda gözden geçirilýär.
Bu ýerde öndürilen ýokarky önler ýurdumyzyň vilayatlarynyň we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň feodal hokutlaryna uradylýar. Öndürilen önümleri feodal hokutlaryna uğratmak üçin kärhana kiçik awtolawlar bilen üpçün edilen. Häzirki wagtda bu ýerde iş hünärmenleriň 60-dan gowrak ähmet çekip, işler çalçyk ýetasynda alınıp barylýar. Kärhanada işgärleriň ähmet çekmekleri, din janmakly üçin ähli derur şertler döredilen. Kärhananyň ruhyny hem agdyr işgärleriniň şu günlerki artýan iş tepkinleri olaryň şany bir taraplygynyň 25 ýyllygyny münasip zähmet sowgatly garşylajakdyklaryna bolan anam berkidýär. Hormatly prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni şöhratly geçmiş taryhymyzda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny ösürmekligi, ene mamalaryymyzyň dowam edip gelýän el işleri, tekinçilik ýaly kesipkärlerini münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy, nusgulyk el işlerini asyrlardan şu günimize yetip gelen bu ajaýyp hünäri öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak barada uly ümitçörli işler durmuşa geçirilýär. Daşy vilayatynyň ezber gelin gyzlary özleri üçin döredilip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp tutun ýerli zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen milli gymmatlyklarymy, miras halan nusgulyk hünärleri geljek nesillere öwretmek we halipa şäherlik ýoluny dowam etdirmekligi uly üns berilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu wagtda usatlyk bilen gaýalan keşdiliň, örlen alajalyň öz ähmetini ýitirmän gelýän beýleki el işleriniň önümleri bilinmäge degişlidir. Daşy vilayatynyň zähmet ýergeni gyýlary, alaja işmeň we alajadan dürli görnüşli bedeg önümleriň ençemesine taýarlamaň hötdesinden gelýärler. Alaja gadymdan beri türkmen milli medeniýetiniň aýrylmaz bölegi bolup, şu ajaýyp zamanamyzda ösen derejede dowam etdirilýär. Bu ýerde alajanyň dürli görnüşleri taýarlanyp, bedeg önümlerini we milli libaslary tikmekde peýdalanylýar. Bu ýerde esasen ýönüki, goşma, gyýykly, basma, çyzykly ýaly alajanyň görnüşleri işilýär. Şeýlede daşy vilayatyna hereket edýän tekinçilik öýüni ene mamalardan dowam edip gelýän tekinçilik kärni arka dowam edýänler bar. Bu ýerde tekinçi gelin gyýlyň usatlyk bilen tekin milli libaslaryny uly islegilerliýär. Daşy çeperelli gelin gyýlar milli deplerimizi şuň kaýratynlyklary bilen baglaşdyryp, bu libaslaryň nusgulyk görnüşlerini taýarlamagy hötdesinden gelýärler. Türkmenistan betaraplyk mekany ýylynda da gelin gyýlar türkmen milli egneşiklerini ýokary derejede öndürmekde netijeli işleýärler. Bu gurda halipa şäher ýoluna aýratyn üns berilýär. Munyň özi bu gadymy hünäriň muşdoklarynyň az dälligine şaýatlyk edýär. Elleri hünärli usat gelin gyýlar ýurdumyzda hususy telekeçilik işini ösdürmekligi döredilýän giň şertler üçin Mehriban arkadagymyzyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýokary gurumçylyk häzir günlerde geçirilýän ýarışlarda aýdyň görnýär. Ýarışlar kemilleşmek babatda ähmiýetlidir. Türkmenistan'ın sport ve yaşar siyaseti ministerlerinin meýnamysy esasında hormat prezidentimiziň beden terbiýany we sporty giňden ösürmek, kämilleşdirmek, sadyň ruhy bilen ýaşlary taýýarlamak, sportyň görnüşlerini ösürmek, sadyň şertleri döretmek, ýaşlary sporta çekmek hemde berk bedenli sadyň türgenleri ýetişdirmek maksady bilen Aşgabat şäheriniň sport we yaşar siyaseti baş müdiriýiniň sport mekdepleriniň arasynda sportyň basketbol, voleybol, futbol görnüşleri boýunça dostluk ýaşlar geçirildi. Geçirilen ýaşlaryň netijesi boýunça basketbol boýunça 9-njy, voleybol boýunça 8-njy, futbol boýunça bolsa 10-njy sport mekdepleri 1-nji ornlara nasip bolurlar. Belen sepkitleri eýlemek, ýygydy geçirilýän ýaşlarda aýdyň döşükkä. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talip türgenleriniň arasyna geçirilýän ýaşlar tejribeleriň artmagy bilen birlikde sadyň durmuş ýörelgesiniň rawaşlanýanyny äşkar edýär. Talipleriň arasynda öýdary ýollaşyk duşuklaryna da giň gerim berilýär. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Instituty bilen Türkmen Döwlet Mal Institutynyň toporlarynyň arasyna geçirilen ýollaşyk duşugyna işçiň häsiýet mahsus boldy. Ýurdumyzda Mehriban akademiyanyň ýol başlygynda sport ulgamyna anyp barlayan işlerden uklanan talipler bu ýollaşyk duşugyna özleriniň başlanyklarını görkezdiler. Ýokary guramaçylyk ýagdaýyna geçirilen duşuk talipleriň sportyň bu görnüşi boýunça kämilleşýänliklerini görkezdi. Magtumladan Aky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň hemde Türkmen Döwlet Binagary Guruluş Institutynyň arasyna geçirilen ýollaşyk duşugym netijeli tarapdan häsiýetlendi. Arkada prezidentimizin ýurdumyzda saglygyň sakasy bolan beden terbiýany we sporty ösdürmek, sadyň durmuş ýolgularyny giňden wagt etmek boýunça öňde goýan wezipeleri türgenlerimizde uly ruhanytlyk döredýär. Talip türgenler döredilýän şertlerden ýerlikli peýdalanyp, sport bilen ýygydy meşgullanýarlar, tejribelerini artdyrýarlar. Bolsa olaryň geljekde usatlar bolmaklaryna ýardam berer.
Döwlet Mehmet Azadada Naky Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutyna geçirilen ýaşlar talipleriň sport babatdaky üstünliklerini ýokardan görkezdi. Gazakly duşuklar öktüleriň öňe saýlanmagyna giň mümkinçilikleri berdi. Sport bäsleşikleri talip turgunlaryň kämeýleşmeklerine mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý talipleriň geljekde uly ýeňişleri gazanmaklaryny öpjün edýär. Ruhonyetlige we senip geçirilýän Oğuzhan ady Naky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetinde näki ýaşlar turgunlaryň başarmagyny kesitlemäge mümkinçilik berdi. Ýokary mekdebine sport bäsleşikleriniň ýygydalyk häsiýetde geçirmegi taliplere tejribe toplamakda giň mümkinçilikler açýar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanmaş Institutyna ýygydalyk geçirilýän ýaşlar uswatlaryň kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Ýokary mekdebine voleybol boýunça geçirilen ýollaşyk duşugy gazakly häsiýeti bilen tapawutlandy. Jogapkärli oýunda ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwürmegi duşuň çekileşlik häsiýetini öpjün etdi. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar uswatlar ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär. Duşuklaryň her biri tälimçileriň üns merkezinde boldy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň vilayetleri we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 3-nji oktyabryda saat 20-den 4-nji oktyabryda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa umutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulatly howa bolup, güne ordan telesekuntda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesiniň 12-17 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulatly howa bolup, güne ordan telesekuntda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesiniň 7-12 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna azken bulatly howa bolup, Demirhaz güne ordan telesekuntda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesiniň 3-8 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna azken bulatly howa bolup, Demirhaz güne ordan telesekuntda 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gejesiniň 3-8 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Daşy vilayatyna azken bulatly howa bolup, Demirhaz güne ordan telesekuntda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesiniň 2-7 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulatly howa bolup, güne ordan telesekuntda 8-11 metr etýän şemal öser. Howa gejesiniň 9-11 gradus, gündüzüne 24-26 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň 4-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 16 ötürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban elişler, bu düzümleri berip berjay etseňiz ýylyň eslenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.